İçerisi yurttaşlar, esenlikler, oğuz ile esenlikler dünyanızı. Hoş geldin, Rahman. Yurttaşlar, bugün bir temamız var, Türkmenistan'a değişli. İçinin mastabına tereddüt görsek, ağır temalarını bildi. Neme, adına devletsiz kalan Türkmen dedik. Şöyle olur neme var da praktikada, yani yüzünde asıl düzgün olması. Bir yurtta devlet kuruluşları var olsa, devlet kuruluşun ne için var? Yani halk için hizmet etmek için. Ne için halk için hizmet etmeli devlet? Evet, halk döret ya. Devlet kuruluşlarını. Bu sebepten hem bunda devletin de yani devlet kuruluşlarında borçlar var giden. Onun bilen yani yaşama hakkı olan, siyahat etme hakkı olan, böyle İslam işini ya İslam okulu yani öğretimini saylamana, İslam yerinde yurdun İslam yerinde kuncuğunda yaşamana hakkı var. Şol haklarının hemmesini hukukun içinde cemlep devlet kuruluşları vatandaşının yani yurttaşının önünde yönetmene cevap verdi. Şöyle hemmelerin bir var. Şimdi identifikasyada yani özünü tanıtmak, kişinin yani yurttaşın özünü tanıtmak, hemen tanıtıp bilir. Bir yuridik dokument olmalı elinde. Elbette ol Türkmenistan'da yaşayanlığı var da yani öz sayılan devleti tarafından tesitlenen bir yuridik dokument vardır. Kimlik diyelim. O. Neme ola yurdun çağında köp yurtlarda kimlik değil ya bir dedim pasport olur bolmasa da yani türcü şahadatnaması var. Şonun bilen öz kimligini açıklap bilýär da. Nira değiştirdiğini, nerede yaşayanlığını, neymiş etdiğini, näil statusunun varlığını görkezýär. Öňe yurttaşyna yani halkara gatnaşyklaryň içinde de iş bilen bolsun, gezelenç bolsun, göç meselesinde yurttaş üçin ulanýan pasport mümkinçiligi bolmaly. Her biriniň muňa demesi, her bir yurttaşyna muňa hakkı var. 0 ýaşdan yani yaşynyň ahyryna çelär diýip. Yani kiçijik bäbe bolan bolsa yurttaşyna çyksak bolar şonuň zagran pasportu bolmaly bäbejin. Ondan soň dünýäniň ýüzünde nähil ýagdaýda ýa-da halkara romanlarynda nähil ýazylandy. Her bir yurttaş öz ýurdundan yurttaşyna çykmana, ýani siýahat etmene ýa iş bilen bolsa tamamen göç gitmene öz hakkı var. Şonam döwlet tarapyndan yani döwlet guruluşy tarapyndan üpjün edilmeli. Yani bu hakkyny goramaly diýär. Adamına has türkmençe aýdanda yani öz yurttaşyny yurttaşyna eýe çykmaly. Yurdun içi bolsun, daşy bolsun. Häzir aýdyp oturamyz yurdun daşy bar. 1 minut Merdan aga. Dinleýänlere bir seslenmek isledim ştaýdan. Häzirki ýazylanlara indi görünýär maňa. Häzir aýdyşyňyz ýaly sesini biraz nemetdim, açdym. Häzir indi baka beriňär, ses gowy gelýärmi, häli pes gelýärmi? Häzir indi dowam edip bilersiň. Ýa, yurttaşlar kommentlere ýazsynlar. Onukla indi dünýäniň praktikasyna yani öz halkyna, yurttaşyna eýe çykýan yani öz döwlet guruluşlarynyň dol ýagdaýda, dol derejede ýerine ýetirýän ýurtlarda nähil bolýar. Her bir vatandaş yani bir ýurdun vatandaşy
Yurt daşynda ene pasporty gutaran ýagdaýynda ene men Katarda işledim bolyn. Şonuň ýaly bir ýagdaý boldy. Ýani işleş ýigitlerimiň biriniň pasporty bir aýyň dowamında diýinýär, ýani gutarýar diýdiler. Ondan öz ilçikanatyna äkitdi. Ýani äkitdi diýilende de poçta bilen uratdy. Ondan ýani firmanyň üstünden de, ýani işläp bilen firmanyň üstünden ýene de şol bir aýyň dowamında geldi. Şu pasporty. Zagram pasporty taýynja geldi eline. İçeri gitmedem, gelmedem, şu poçtaň üstünden firmanyň nemesi üçünçüligi bilen edildi. Indi türkmeniň ýagdaýyna synetsek, indi häzir Türkmenistanda Zagram pasport maglumatlary göre 2013-nji ýylda berilip başlapdyr. Men özüm de ýani her bir mende de böleki ýurtdaşyna çykanlaryň şo ýyllardan soň hemmesinde de Zagram pasport bulmana mümkinçiligi boldy da. Indi türkmen ýurtdaşyna çykdy. Halyna seretýär da, türkmeniň ýagdaýyna seretýär. Aslında ene konsulsta diýip bir zat var, ýani başga ýurtda vatandaşynyň haklaryny ýa-da hyzmatlaryny üpçün etmek üçin, hakyny goramak üçin bir döredilen bir guruluş konsulsta diýip. Şo taýdan ene pasport üçünçiligi bolmaly. Ýurtdaşlar üçin. Türkmeniň ýagdaýynda nähil bolýar? Köp mediada da geçti, yani mediada geçende ýa bu yuridik neme abasnawanyasy bolýar da, ýani hukuknama hükmünde geçse. Ondan de facto da halk arasında biziň ýurtdaşlarymyz helak bolup ber, ýani pasportsyz galýar ýa-da pasportyň ene işini dowam etmek ýa-ni Türkmenistanda işsizlik, hukuksuzluk, erkinlik ýok. Ondan her kim ýurtdaşyna çykjak, çağlaryny gazanç dinemetsek, gazanç berjek ýurdun içine başyn çaranam, ýani başyn çaran diýilende hukuksuz ýerden erkinlik kabul erkinligiň ýok ýerine ýa bastyrylýan ýerinden çykyp gaçyp ýurtdaşynda demetmekçi da, ýani yerleşmekçi. Bu ýagdaýda da Türkmenistanlynyň pasport bilen mesele çykaýan ýagdaýynda da ýene konsulta diýilen ýer şonu üpçün edip bermeli, doğrudan. Ondan soň ýani düşündirde Türkmenistan belli bir ýagdaýlarda pasportyny uzatyp berýär ýa-da täzeläp berýär. Nähili diýerin? Belli bir ýagdaýlarda bahit barmy öz nemesinde şol adamyň düşen durumunda käbir ýagdaýlarda bolsa, agyrlykly ýagdaýlarda bolsa ýurtdaşyny Türkmenistana dönüp pasportyny şo taýda çalyşyp soň gelmeklerini mejbur edýärler. Ýani onam her türlü ýollar, bürokratik ýol nemeler bilen diýip kullanýarlar bolyn. Nähili diýerin? Jaň alan o bir kere jaň alsa da öz ýurdunda gitmeli, hökmany borçly, şonuň ýaly uzaklaşdyrýarlar da. Näme üçin edilýär bu ýagdaýlar? Şoň üstünde durup geçmekçi bolýar şuň. Buyur Abdurrahman. Indi häzir şu zatlary aýdyp berip oturýarsyň, meniň bir aklyma bir video geldi-de. Özüne resmi vekil diýip atlandyrýan adamlar ýurtdaşynda halkara şertnamalara nähili jogap berýändiklerine bir şoňa bir üstünde durup geçeli diýip nemetdim. Eger isleseň häzir bir sany video görkezeýin. Seniň bilenem paýlaşypdym o videonu. Isleseň häzir şu taýdan häzir hem diňläp bileris. Sana da dinleyen eşitler ýaly edeyim. Hawa, Vepa. Kim bu? Vepa Hacıyev. Bütün dünýäniň öňüne çykyp bir hasabat bermeli sen Türkmenistanda, Türkmenistanyň vatandaşlaryna senin hökümetiň näme üçin pasport täzeläp bermeýär soragyň jogap bermeýär, hasabat bermeýär çagyrýarlar şudaý. Birleşen Milletler Guramasynyň insan haklary komiteti diýilen bir neme. Şonda hasabat berýär. Diňläp göreli, soň üstünde näme dersin?
Что касается паспортов, отмечу, что проблема с продлением паспортов возникла в период пандемии коронавируса. Сейчас все учреждения работают, и наши граждане, которые живут за границей, могут свободно приехать в Туркменистан и заменить паспорт. Согласно нашему законодательству, у нас нет технического оборудования для того, чтобы выпускать паспорта за границей. В наших посольствах и консульствах нет отделов, которые обладали бы необходимым техническим оборудованием. Это первое. И второе. Согласно нашему законодательству, паспорта для наших граждан печатаются, выпускаются только в нашей стране. Нашей Центральной миграционной службой. И, наконец, в период пандемии коронавируса наш парламент принял специальный закон, и Министерство иностранных дел предоставило возможность продления этих паспортов на 2 года. Однако сейчас у нас нет проблем с тем, чтобы граждане могли вернуться в страну. Yani uzayın gepin kıskası bu tayda donk körkezýändir diýip nemetmeň, pikir etmeň. Bu Birleşen Milletler Guramasının özüniň paýlan videosu bu tayda ýaýdanyp görülýär-de. Şoňa görä de terjimeçi onu terjime edip berýär ingliz tilinden. Donk donk körkezýän diýip öz nemäňiz bilen internet aýarlaryňyz bilen oýnamaň. Öňünden şunu aýdaýyn. Ondan soň bu taýda näme diýär? İlki bilen pasportlara çalışma probleması Covid döneminde başladı diye. Yani Covid'de näme boldy? Yollar yapıldı. Diňe yollar yapılanda şoňaly mesele yüze çıktı diýip näme diýär şutaýda. Bu yollar yapılan bilen adamlarda näme üçin pasport problemasy çykýar? Merdan aga. Yollar yapıldı diýip o taýda barıp almaly diýip, Türkmenistana barıp almaly diýip diýilen üçin şonuň yüzünden pasport alma problemasy çykdy diýär. Bu bir. Yani ikinciden aýdýar, Türkmenistanyň häzir bütün wekillikleri işleýär diýär. Bütün wekillikleri işleýän üçin hem Türkmenistana gidip alyp bilýärler häzir diýär. Bir manyly bir sözlem kurjak bolýar, özüni gynaya. Yani beýmany sözlemleri gurup başlaýar da Türkmenistanyň bütün wekillikleri işleýär. Şonuň üçin Türkmenistana gidip alyp bilýärler diýär. Gidip alyp bilýär bolsa onda pasport problemasy onda hiç ýok diýär. Kuryan sözlemlerine dikkat et. Bu nähili mantyk sen aklyňa ýatýarmy şu beren jogaplary? Öz pikiriňi aýdyp geçseň şu taýda. O indi pandemiýany başda bahane etdi. Buňa bolýar diýsek, ikinçisinde de neme bar da, wekillikler bolanda wekillik konsulsta Türkmenistan ýurtdaşynyň wekilligidir. Biri Arapça, biri Latin dilinde anlaşmalar. O zaman şol wekillik işleýän bolsa, meselemi de ben özümden alayım. Однако во время пандемии, если я не ошибаюсь, mesela 3 aydan 4 aydan deyin bu maňa çalışyp berin diýip 5 minutda men neme edip bilýän. Ara baglanşyk gurup bilýän. Oradan kosmosda da. O zaman bularym 5 minutda ýetirmän ýurdun içinde bolýa konsulstanda stanok ýok diýär, pasport ýatyyan. Ýurdun içine habar etdiýärler. 5 minutda elektronly gidip duraşýar internet ýüzünden.
Oňsoň aňyrda da bir gaty gitdi diýende bir hepde eglendiler diýen pasport üçin. Günde gelip dura samolyot. Yani uçarlar gelip dura dogrymy? Näçe Diplomatik şonuň üçin aragatnaşygy ýörite diplomatik aragatnaşygy diýilen bir liniýa bar. Diplomatik bütün evraklar bolsun, dokumentler bolsun, şolar üçin aýraten bir liniýa bellenen. Dogry aýtýaň şu. Her gün girip gelmeli. Yo. Indi günde gelip dur. Doğrudan gatnaşyk bolup dur howa üstünden gatnaşyk bolup dur. Şonu getirip bolar üçin edip. Ondan maňa telefonum belli, Gmailim belli. Doğrudan ya Gmail'le ya telefona jaň edersiň senin näme pasportuňyz taýyn. Menem aldım. Yöredim meselem İstanbul'a ya Ankara'da. Wagty dolup duran pasportumla bardym, ony tapşyrdym, täzäme gaýtdym. Könen utilizasiýa edik görýärler gözüm alnynda. Geçersiz diýip. Bu işler aňsa da taýda hiç hili bir iki adam, üç adam arasında bu bilgis aýarynyň başynda betip duranda. Näçin kynlaşdyrýarlar? Oň ustada bir zenallarymyz ya yurtdaşynda näçe diýdi 65 000 kay ýalňyşmyň. Yo, önemli değil o sanlar. Sanlar önemli değil. Hawa. Sana aýtdy, ýöneşe sanyň diýe neme belli bir bölüni ýene de aýtdy da şolar neme çalyşyp berildi diýe. Galan nemeler yurtdaşyň nähili bolmaly. Olaryň Türkmenistana bar gaýtmaly. Olaryň saçy kelme. Hawa. Şuňaly neme diýede? Diňe Covid döneminde çykdy diýe. Yani ondan öň hiç kimde problemasy ýokdumy? Şuňaly wekilçilikleriň üstü bilen Türkmenistanyň nemesi vekili diýileli. Şuňaly wekilçilikli nemesi bilen diplomatik aragatnaşyk ýollary bilen pasportuny almak problemasy diňe Covid'de çykdymy? Ondan öň diňe mejbur etmäge hiç hili problema ýokdy diýe, mejbur gidip gelýärdi diýe. Ýöne pandemiýa bolan üçin ýollary biz ýapdyk. Şonuň üçin problem orta çykdy diýe. Gaty gyzykly aýdyp berýän zatlary. Öz edýän nemelerini, edýän ýalňyşlaryny ýa-da gurnan nemelerini ýalny ters hereketlerini özleri öz dilleri bilen aýdyp durlar da. Direkt howa ýan kaçňal wekilçilik işläp dur, ýöne Türkmenistana gidip çalyşyp bilýärler. Wekilçilik işläp durka men näçe Türkmenistana gidip çalyşyp geleýin? Ma staýda bitse gowda men oturan ýerimde. Özüňem nemesi borçlaram şol üpçün etmek. Bärde bir ne şöyle bir ýagdaý bar da ýa-da aýtyp geçtim. Gerekli bolýarmy ýa-da bir käbir ýagdaýlarda bolýarmy bular pasportuny derhal çykaryp berýärler, ine pasportuny taýyn. Ondan soň köplen çoda halkyň agyrlykly ýagdaýyna bolsa ýurdun içine neme diýerler, mejbur edýärler gidip gelmeli. Yurdun içine giden soňam birden mi gönder? bular deportasiýalar aýtýan. Senin aýdyň gepin howada galmasyn diýip şutaýda bir görkezip geçjek bolýan bir zady. Häzir saňa belki sesi barmaz. Ýöne dinläpdik muny. Häzir men ýyleşlerimize görkezeýin şonu. Şutaýda bir aýal bar. Şonuň aýdyp berýän zatlary dinläýäli. Evet, yani hiçbir şeyden haberin yok. Sen avukattan haber bekliyorsun. Çıkacağım diye. Çıkacağım diye. Sonra birden diyor ki ya gece olsun, sabah olsun, adını tutuyorlar. Çık diyor. Çöp poşetle çıkıyorsun. Eşyalarını koyup. Sırf Memlekete. Bileti de onlar veriyorlar. Her şey. Yani pasaportun yoksa bile onlar gönderiyor. Elinde pasaport olması önemli değil. Benim için de pasaport çıkartmışlar. Aslında benim pasaport evdeydi. Yeni pasaport. Evet. Peki ne yapacağız aşkım? Deport. O zaman birden deport edebilirler. Sürpriz deport. Yani bu taýda nem etmäge gerek ýok, terjime etmäge gerek ýok. Türk dilini köpüýimiz düşünýäs.
Näme diýär bu taýda? Elinde pasportyň bolmasa da sana gysga wagtyň içinde pasport çykaryp berýärler. Şo taýdan deport etmegiňe näme diýerler? Amal aşyrýarlar diýe. Yani bu taýda bir çelişki var. Häzirki ya WEPA ýalňyş bir zatlar bilýär, ya türkmenler bir ýalňyş bir zat bilýär. WEPA aýtýar, hiç kili pasport çykaryp bilemez ýok, gitdiňe ýurdun içinde pasport çykar diýäs diýe. Ýöne yzyna uğratma merkezindäki adamlary elinde pasporty bolmazdan uzatyp bilýärler. Men häzir bu taýda bilgeçdeýin bu Zenanymyzyň videosyny görkezdim. Men bir giden tanışym, Türkiýedäki tanışym şoňa alyp uğradylypdyr. Pasport elinde ýok, ýöne Türkmenistana uğradypdyr. Nädip uğradyp bilýär, elinde hiç kili kimligini belli edýän hiç kili dokument bolmadyk adamy nädip uğradyp bilýärler. Şoňa haýran galyp otyrdım. Ýöne Zenan watandaşymyz şu düşündirip berýärdi. İslendik wagt seni tutup çağırıp berýärler. Elinde pasportyň ýokmu? Tapawdy ýok, sana täze pasport çykaryp berýärler. Şoň esasynda da Türkmenistana deport edýärler. WEPA bu taýda ýalňyş bir zat bilýärmiken diýen. Sen näme düşünýän? Hawa manyň aňyrsyna seret otursak Merdan Muhammedowyň pasport ýok elinde. Doğrumy? Näme döwür zagran pasportda onuň öňgelen. Şu taýda da gümürtük ýagdaý bolup durda. Sizden almaşgalan aýtýan näme bilen maglumat bilen Merdan Muhammedowyň içeri gatydylmagi bir dekkelip durda. Maglumatlary bir deňeşdirseň, mesela Merdan Muhammedowyň ortadan aýrylmagi, ýurdun içine akydylmagi, aňarda suud edýän kişi bolup näme etmeleri, näle ýagdaýda akydýarlar adamy pasporty zatı. Üstüne de bir nähili diýýärden goldolmaly adam bir döwlet bar ýerinde Merdan Muhammedow fel adamlar goldolmaly deregine pasport zaty o zatlary ýaşamak meselesi o zatlar gurrunga edilmeli daşyny goldap gorap durmaly adamy ýöne näme üçin de şöyle alkaç gidýärler içeri ýurdun içine. Bärde bir şöyle bir ýagdaý bar da gerek adamlaryna ýa-da gerek boldy diýip ýa-da bir öz nemeler bar da bulan düzgünler bar. Şol adamlara derhok pasport çykarýarlar, ýa-da pasportdan makitýarlar. Gerek bolan adamlara bolsa pasport çykaryp bermeýärler. Git Türkmenistandan täzelek geldi. Bärde bir helin döwletsizlik diýip ýani rus dilinde ne gasudarstvo diýär. Ne do gasudarstvo. Yani döwlet şekli, döwlet guruluşy bolup duran meňzeş ýöne halkyň garşysyny işläp duran bir neme bar. Guramaçylykly bir neme bar ýurdun içinde. Bir düzgün ýa-da guruluş diýip aýdalmy, neme dip. Halkyň ziýanyna işläp duran, halkyň ziýanyna näde işläp bilýär bular? Halkyň seýahat etmesini, işlemesini, sözüniň erkinligini ýa-da hukugyň dowam etmegini, şu zatlaryň öňüne alýan bir neme bar da, bir sistema diýseňmi, bir halkyň garşysyny işläp duran. Halkyň garşysyna işleýän bolsa da diýmek ol döwlet däl, ýani döwlet guruluşy däl. Bir näme bir terrorist diýip düşünbilen halkymyz näme düşünüp biler ýa-da köpçülik el ýaragly adamlar atyp beren, ýenedip beren, janyny alyp beren. Ýok, o terror diňe el ýaragly däl. Şöýdip öz halkyňa, öz funksiýaňa garşy hereket etseň, ýurtdaşyň erkinligini, söz erkinligini elinden alsaň, erkinligini elinden alsaň, hukuk işlemede ýurdun içinde iş bilen üçünçülük bermeseň, seýahat etme hakyna näme çäklendirme getirseň, bilim alma mesela hakyna çäklendirme getirseň ýa-da hiç bermeseň, şolum bir neme bolýar, basgaça neme bolýar da hereket terror diýmek ýani. Terrorizm ýani basgynyň aşagynda ýaşatmak da adamlary.
Indi bu syýahat erkinligi onu bir ikimizin oýlap tapan zadymyzmy ýa bu bütün halkara bir neme kabul edilen bir şertnama barmy diýip soralanda Birleşen Milletler Kuramasınyň insan haklary, adam haklary kuramasy bar. Komiteti bar. Şu taýdan bir gysgaça bir zat okap bereýin. 1999-njy ýylda nemele geçirilen halkara grajdan haklary we syýasy hukuklar boýunça şertnama bar. 1999-njy ýylyň 18-nji oktýabrynda başlanýar 67-nji sessiýasy. Şonda şu şertnamany kabul etýärler. Şertnamanyň 12-nji maddasy diýilýär. O şertnama 12-nji madda diýilýär. 12-nji maddanyň 9-njy bendini okap bereýin men size şu taýda. Biraz yakınlaştırayım beni. Для того, bize ilgilendiren bölegen okayın şu taýda. Задача по выдаче паспортов обычно возлагается на государство гражданства соответствующего лица. Yani pasport berme görevi borçnamasy haýsy ýurdun vatandaşy bolsaň, şo ýurdun boýnuna diýe. Pasport bermek mecburiyetinde. Отказ государства выдавать паспорт или продлить срок его действия для гражданина, проживающего за границей, может лишить данное лицо права покидать страну проживания и выезжать в другие страны. Eğer vatandaş bolan ülkesi şol şahsiyete pasport bermekden yüz öwürse, ol şahsiyet şol ýaşap ýören döwletinden ýa-da üçüncü bir döwlete gitme hakkından mahrum bolýar diye. При этом государство не может выдвигать в качестве оправдания аргумент о том, что его гражданин будет иметь возможность вернуться на его территорию без паспорта. Şunluk bilen vatandaş bolan ülkesi hiç hili bir neme bahana koyup bilmeýär. Şol sanda Türkmenistana dönüp, yani Türkmenistan diýen de öz watanyna dönüp şu taýda pasport alyp bilýär diýilen bahanany öňünde goýup bilmez diye. Hökman beräýmeli diye. Bulam gelip 99-njy ýylda aýdylýar. Yani Türkmenistanyň şu ýaly etjek oýunlaryna eýem öňünden gören ýaly diýär. Türkmenlerem näme diýär? Bütün vekilliklerimiz işleýär, şoň üçin Türkmenistana gidip alyp bilýärler diye. Bu taýda da 99-njy ýylda şu ýaly edilmesin diýip öňünden ılalaşyk baglanşýarlar. Türkmenistan şu ılalaşygy neme diýär? Kabul edýär. Türkmenistanyň özlerine çelir konstitusiýa diýilip kabul edýän dokumentinde de halkara şertnamalar yerli kanunlardan üstün görülýär diýip aýdylýar. Özlerine konstitusiýa diýip neme diýen adamlar, Türkmenistanda konstitusiýa bar diýenler var. Şolary ýatlatma hökmünde edin. Halkara şertnamalar yerli kanunlardan üstün görülýär. Halkara kanunlara şu näme diýe? Öz ýurduny dolanyp bilýän wagty men berjek däl diýip bilmeýär. Hökman beräýmeli. Türkmenistan hem öz borçnamalaryny ýerine ýetiren ýok, hem halkara şertnamaları bozup ýatyr. Demek bu bütün nemelere bozuk gelýän bolsa bu döwlet mi ýa mafiýa mı? Bu taýdaryn bu soragym diňe bir neme däl. Hani men politika bilen neme diýen, politikadan uzak men politikaga goşulamok diýen adamlara da bir soragym bar şu ýaly. Halkara kuramalar adam haklarynyň şu ýaly haky bardygyny aýdyp duran wagty Türkmenistan şoňa garşy gelýär. Siz politika bilen goşulmaň politika şu soraga jogap berin. Näme haky bar? Kim bulara ruhsat berdi? Owa bir näçe vekil bolubam halkara nemelere gatnaşýar, olar guruluşlar, ýani guramalara. Biri zenallar hakynda we demokratiýa hakyndan gatnaşýar, biri içeri işler
biri yurttaş neme daşary işler barada, biri prokuratura, biri sud emniyet sistemadan neme gatnaşýan. Yani Kadaman ve Pahaçyban bularyň nemesinde başynda. Bir giden delegasyň nemesini tutup gelýärler. Bir näçe adam wekil bolup ýöne bularyň etýän hereketleri sözlerinden näme aýdyp durda neme ýandygyny. Konkretika ýokdugyny görkezip durda sözlerim. Gerek adam özlerine gerek bolan ýa-da şo wagtky situasiýaga gerek bolan ýa-da ýa-da adamlara pasport çıkarıp verecekler ya pasportsuz gidecekler. Ýöne aramly bolsa bolsa ýurdun içinden aldylar. Gitte ýurdun içinden aldylar pasportuny. Adamlar gidecek ýurdun içine. Geljegem däl. Bolýa pasportuny berek geldik. Ýöne ýurdun içinde hiç geldi neme ýok da. Vatandaşyň ýani ýurtdaşyň öz iqtisady durmaklygyny ýokarlandyrmaga ýa-da bir belli bir normalda tutmana mümkinçilik ýok. Mecburi ýagdaýda bular istetne edin. Halka iş üçinçiligini beren oklar. Biz dünýäde energetik oňçy 4-nji ýerde diýip barmaklaryny görkezýärler. Ýurdun içinde iqtisady ýagdaýy ýani halky işsizlik bilen synýarlar işsizlik bilen üstünde de daşaryk çykanda da yine bu halka neme diýerler. Terror baskısyny diýerler. Yani erkinligini ne içeride berýärler, halkyň ne daşarda berýärler. Diýmek bu Türkmenistanyň içinde özüni kostüm giyip ýa-da jaket giyip çıkan adamlar, özlerini döwlet guruluşy görkezýän adamlar başga bir halkyň ziýanyna çekip edip duran ziyanlar däl käbirlerde katastrofa getirýär bular. Ine halkyňa genotsid edip dogrymy? Medisinaň ýokladyň ýok çagalar bir çerepnay dawlene diýene diýdi. Bir giden ol çykyp duran himikatlaryň him zawodlaryň ýa-da gaz önümçülüğün parafirmini gaz firmalaryň ýani zawodlaryň filtrsiz nemesi howasy çağalary mutant edip getirýär. Zenanlar eýem täwekde ujak bolsa problema mesele bolupdy. Gansızlyk iqtisadiýatda pes bolan soň nemede ýok. Imit alabilme neme mümkinçiligi. Hem imitiň önümçiligi ýok. Ýurdun içinde üstesinde iqtisady durmaklygy ýok. Muňa ýene-de şol gansızlyk neme açlyk çekýär diýmek de halk. Ondan bu halky howanam katastrofa getirdiler. Doğrumy? Halkyň saglygyny yere soktular diýýärler. Türkmençe lagadyny demem bizim katastrofa bizim. Howamyzam katastrofa. Hemme taraplaryndan bir özlerini döwletli görkezýän nemeler hemme taraplaryny gysyp dur. Doğrudan halky erkinligini alyp dur hemme taraplaryny. Indi birinji ýan gaýtda pasport bir halkyň şo taýda erkin adamyň özüni kişi hökmünde ýani öz kişiligini beýan etýän görnüşin demesi ýuridik bir neme dokument ýani pasport da ýurdun içi bolsun, ýurdun daşy bolsun. Onuň ýuridik neme doldurýan, ýuridik tarapyny doldurýan. Endi şonu birinji mesele de halkyň öňünde duran. Şo meseleni çözmeýän ýa-da çözmäni islemeýän bir guruluşlar bar bolsa, galan meselelerine halkyň galan meselelerine hiç ilter etmäne nemesi ýok da. Ya islegi ýok, ya şolaň akly eten okşazatlara. Ya da bular şöyle bir siýasat alyp barýarlar. Halkyny ýurdun içindäki türkmen halkyny genotsidde tutmak diýen bir näme bar. Bunu ýöne näme bahine edýärler bu? Näme üçin böyle halka gynýarlar, horlaýarlar? Hem ýurtdaşyndaky olap böler, hem ýurdun içinde ezýärler. Bir näme bolmaly? Sebäp bolmaly da muňa. Eline krepostnoye pravo diýip ruslarda bolup durar bir wagt.
Yani şonu Russiýada endi şonuň ýygy gelip başlady. Krepostnoy prawanyň. Endi Türkmenistanda endi şo bolupdy krepostnoy prawa. Ya özüne gerek wagtdan eliňe kagaz berýär, indi sen planlaýdy edip bilýän. Belli bir çäklenme bar. Gerek wagt elinden alypdylar. Adam bunun arkasında bu her adamların behvidi barmy? Ya da şu sistemanyň guruluş düzgünü şeýle, yani halky ezip gezmek, krepostnoy prawa, yani gul hökmünde saklamak da. Şu näme meselem kadim döwürlerde gul saklanan bolsa Russiýada ol wagt geljek bir plandan opa meşikden bir zat alyp gel, meselem atyn alyp gel, ya itini alyp gel, ya arpasyny alyp gel. Kimin adamsy diýip urasa, Ivanyň adamsy diýip aýdaý. Indi lonkulda parar bolyn, sen kim diýip soramaz aşaňa. Krepostnoy prawada. Oradan sen kimin zady diýer. Kimin zady diýer? Ivanyň zady diýersiň. Näme sorady? Arpa sorady, boldy. Sen arada hiç ilgürüňi de nok. Sen näme üçin geldin? Adyň näme? Nide ýaşaýan? Nide iş etýän? Sen ýok ortada. Bir ruh ýaly dursun. Ivanyň zady üçin gelýän, Ivanyň zady üçin ýene iýiňe aýdýan. Türkmenim şonuň ýaly bir sebäp barmy arkasynda? Näme üçin bu halk ezilip ýa-da ezilmäne boşlukmy bu halk bu ýagdaýda ýaşamana? Özüne ýankaýdýan identifikasiýasy ýok, ýani özüniň kişiligi ýuridik taýdan doldurulmadyk. Biziň döwlet diýip ýa-da bize döwlet diýip tanatýan guruluşlaram, yani arada halk maslahat diýip bir zady çykardylar orta. Bizden ýaşy ulurag adamlar, sakally adam göýeripdirler, ortaga çykyp gepleýärler. Şonuň halk maslahatynyň daky adamlar kimim demekde, kimiň wekili, meň wekilim orada, menden başga da meselem 3 milyon halk bolsa ýurdun içinde şolaryň wekilleri. Insan meň al adam etmeli şolar. Men olar saýlamasam, tanamasam, olara ses vermesem, yani seçim etmesem, olara men adımdan geple diýip çykyş meniň meselemi ortaga çykar diýip güç vermesem men adımdan. Bir yalan nämäni ortaga çykarýarlar, el sarpýarlar. Ondan şolaram biz nemetmedik, saýlamadyk, seçmedik. Kim bu adamlar? Autobiografiýasy nirde okapdyr? Gidip okuwynyň soňky ýyly nemede? Russiýada geçdimi soňky bir ýylyny? Ýa-da öne möhemmelleriň, eskerleriň ýa-da Russiýanyň nemeler gelip praktika geçip böler ýurtda içeri işleri. Sen nädip başga sen ýurdunda bir döwlet baý bolsa, seniň öz nemäň olara, politikaň olara doğrudan başga bir ýurdun nemesi men gowşym eken diýip seniň politikaňa gelip goşulyp bilmeden. Şu taýda bir gysgaça bir zat goşup geçeýinmi? Konvensiýa Montevideo diýe. Şo konvensiýaya asaslanyp bir döwletiň döwletlilik döwlet ýaly hasaplanyp bilinýärmi, hasaplanyp bilen ýokmy? Şoňa karar berilýän eken. Olaryň alamatlary näme diýe? Конвенция Монтевидео 1933 года закреплены 4 признака государства как субъекта международного права. Yani uluslararası halkara bir arenada bir döwlet ýaly kabul edilip bilmek üçin 4 sany alamaty var diye. Постоянное население, определенная территория, собственное правительство, способность к вступлению в отношения с другими государствами. Türkmençe aýdylanda näme bolýar? Rus dilini bilen köpdürem ýöne. Şu taýda men näme dip aýdaýyn?
Birincisi dowamly ýaşaýan bir ilaty bolmaly, vatandaşy bolmaly, ýurtdaşy bolmaly. İkincisi özüniň syýasy taraplaryny ýönetýän bir syýasy dolandyrşygyny amala aşyrýan bir ýönetim bolmaly. Ondan soňra beýleki ýurtlar bilen ara gatnaşyk uky bolmaly. Bir-birden gidenimizde indi. Ştaýda gözüňize getiriň, dowamly ýaşaýan bir ilaty bolmaly diýe, ýa-da bir vatandaşy, ýurtdaşy bolmaly diýe. Ýöne birinciden eýem şu seniň bir kişiniň şol döwletiň vatandaşy bolup durýandygyny görkezýän näme bar? Kimlik. Dogrymy? Biziň dil bilen aýdylanda pasport. Eger bir döwlet sana pasport bermeýän bolsa, onda ol döwlet bolmakdan çykýar. Montevideo konwensiýasyna göre seni vatandaş edip görkezip bilmeýän bolsa, identifikasiýa edip bilmeýän bolsa, diýmek ol döwlet däle. İkinci geçelim. Siyasi dolandırışygyny amala aşyryp bilen bir yönetim bolmaly diye. Onam nähili görkezýärler bize? Ine halk maslahaty bar, ine prezidentiniz bar, alyň şoňa buýsanyň diýip onam görkezýärler. Gaty gyzykly. Onu hiç hili saýlaw bilenem ýa-da başga zat bilenem kabul eden ýoklar. Halkara guramalar şu geçiren saýlawlaryň galypdygyna işaret edýär. Onu aýratyn bir nemede görkezäris. Yani şunduk bilen aýçak bolýanym, bular öz galyp ýönetimini näme diýerler? Legitimleşdirjek bolýarlar. Onam soňky maslahatda görensiňiz, ana plany çykdy, şuňa zat teklip etdi diýip uludan uly gowuk çykardy. Hamala şol halk maslahaty legitim bir halk tarapyndan saýlanan ýaly bir gurama ýaly bir görkezmek isleýärler-de. Näme bu nemeniň arkasynda? Yönetimi legitim ýaly görkezmek isleýärler. Halk saýlady, ýöne o taýda oturanlar samsyklyk edip şuňa teklip berdiler diýip asyl sorulmaly soragyň üstüne örtýärler-de. Legitim däl bir yönetimi. Ilatyna kimligini berip bilen ýok. Yönetim hem legitim däl. Özüniň territoriýasy barmy? Bar. Onda hiç hilneme ýok, problemi ýok. Soňkysy beýleki ýurtlar bilen, üçüncü ýurtlar bilen ara gatnaşygy. Olam neme? Biz bir tarap diýilen nemeni izolasiýa üçin ulanýan adamlar birden-bire şuňa halk aýaklanyp başlanandan soň aktiv bir taraplyga öwrildi. Aktiv bir taraplyk diýmek näme? Hemme kim bilen neme diýäs, ara gatnaşygy saklaýas, ýöne olaryň aýdan nemelerini, talaplaryny ýerine ýetirmeýäs diýeni. Ýok. Onam iň soňky gezek nirde görýäs, onam bir aýdyp geçeýin. O nemede sözüm howada galmasyn. Ştaýda açyldymy, açylmadymy? Buna indi. Ştaýda men kän bir uly däldir görünmeýändir size, men ştaýda özüm okap bereýin size. Polşa просит Туркменистан открыть консульство в Варшаве. Yani Polşa Türkmenistana yüzlenýär. Ştaýda konsulstwaň aç, ilçihanaň aç ştaýda diýe. Näme üçin? Ýakynan tanışasy gelýär. Ýok. Näme diýe? Польша обратилась к Туркменистану с просьбой рассмотреть возможность открытия консульства в Варшаве. Об этом заявил министр иностранных дел страны Рашид Мередов deyip Türkmen portal iletýär muny. Amala döwlet dolandyrşygy şuňaly legitim bir dolandyrşy bar. Onuň nemesi Taşary işler ministri şuňaly diýip habar paýlaşdy diýip bize ýetirýär. Ýöne bu taýdaky neme asyl meseleni görüpdirler websaytda. Число туркменских иммигрантов в Польше за последние годы резко выросло. В 2022 году Турция, самое популярное направление туркменской трудовой миграции, по просьбе туркменской стороны ввела визовый режим. В докладе говорится, упадок турецкой экономики и девальвация лиры также сыграла важную роль. Мигранты начали искать другие варианты, в том числе Польшу. Вероятно, с этим связана просьба об открытии консульства. Однако Рашид Мередов в своем докладе об этом не упомянул. Правительство Туркменистана хочет обуздать трудовую миграцию bürokratическими препятствиями. Uzun gepin keltesi näme diýseňiz, ilk bilene Türkiye
adamların çıkmasını öňüni ýapýarlar. Türkiýeden viza rejimine girizmek üçin talapda bulunup, ýöne Polşanyň hem talaplaryny ýerine ýetirmeýärler. Bulam aktiv demese, bir taraplyk alyp barýan siýasatynyň bir parçasy. Näme diýerler? Biz bütün döwletler bilen ara gatnaşykda diýe, ýöne öz watandaşlaryna kynçylyk döretmäge gaty ussat ökde. Hawa. Endi Polşada näme da bir konstitusiýon guruluşy bolan, ýani kanunyň ýöräp duran ýurdy Ýewropanyň ösen, ýani ýa-da ösüşde barýan ýurtlarynyň biri. Döwlet guruluşy bary näme ýurt. Ondan soň özüniň çäklerinde, ýurdunyň çäklerinde dokumentsiz, ýani pasportsuz diýýärler, türkmençelep, ýani pasportsuz Türkmenistanlaryň gezmegini ýa-da işlemegini ýa ýaşamagyny, şo taýda galmagyny islen nokta ýani. Şonuň üçin şo taýdan konsulstwa açylmalydygyny näme diýär, ýani ýatlatdy-da şo taýda. Sebäbi Türkmenistan tarapy aslında şol Polşa ýatlatmalam däl. Sen Türkmenistan içinde döwlet guruluşy bar bolsa, MİT diýil. Ýok. Ana. Gep dowam edip bilersiz. Yurttaşlar bir näsärlik döredi. Ötünç soraýyn men. Hemen seniň adyňa men şutaýda ötünç soraýyn. Teknik näsärlikden ötürü şuňaly kopukluk boldu. Dowam edip bilersiň Merdan aga. Oýna Türkmenistan tarapy bilýär, Türkiýanyň çäklerinde yurttaşlaryň agramly öle işleýär doğrudan. Ondan soň dowamly ýagdaýlaryň ütkemegi bilen Polşaýa ýöneldiler. Doğrudan Ýewropa tarap Türkmenistanlar. Indi agramly öle Türkiýede, Polşada oturan bolsa, indi şo taýdan Polşanyň döwlet guruluşlarynyň ýatlatmanyň geregi ýok. Türkmenistanda döwlet guruluş bar bolsa, ýani MİT diýilen bir zat işleýän bolsa, şol öňünden hereket öňünden bilmeli. Sebäbi o taýda seniň bir giden yurttaşyň bar. Olaryň haklary, hukuklary ýa goragy hemme zadyň sen üçin etmeli, ýani jogapkärçilik boýnuňa almaly, dogry-dämi? Bir ýurt hökmünde sen özüň şo taýda konsulstwany açmagyna ruhsat soramaly bar. Senin ýaly biziň bir giden migrantlarymyz bar, turda migrant bolsun ýa gezmeni fark etmeýär, şo taýda sen adamlaryň watandaş, yurttaşyň. Sen özüň öňünden gitmeseň. Endi ýok bolsa Polşadaky Türkmenistanlylar näme etmeli? Ýewropaň başga näme etmeli şol? Meniň gyzyklanýan temam. Biziň nämemize ara gatnaşyk kanallarymyza her gezek açyklap goýýas. Şu taýda video nemeler, videonyň aşagynda da ara gatnaşyk belgileri bar. Arkaýyny şu taýdan ýazyp bilýärler. Polşadaky watandaşlar, yurttaşlarymız, biziň yurttaşlarymız maňa däldi şu nememize, kanalymyza ýazýar. Näme bilen ýüzlenýärler? Türkmenistanlylar, Polşadaky Türkmenistanlylar pasporty dolýar. Pasporty dolanlar näme etmeli? Öz ilçihanasyndan sorap pasportynyň ýa wagtyny uzaltmaly, ýörelik wagtyny uzaltmaly ýa-da täze pasport almaly. Türkmen nemesi tarapynda nähili işleýär bu? Häzirki WPA'nyň aýdyk geçen nemesi parlamenti, Türkmenistan parlamenti şoňaly karar berip bilýän eken, uzatma pasporty uzatyp bilýän eken, özü täze pasport berip bilmeýän bolsa da parlament şoňaly karar berip bilýän eken, wagtlaýyn uzatyp bilýän ekenler pasportyny. Şoňaly kynçylykly döremezligi üçin. Ýöne bu gezek näme üçindir? Pasporty uzatyp bermeýärler. Polşadakylaram ilçihana ýok, näme etsinler? Germaniýa gidýärler. Germaniýada kim var? İlçihana diýip oturan Berdimurat Recepow var.
neme Sapar agada bilen eden gepleşiklerimizden tanıyandırlar adamlar. Nemede Sapar Murat Niyaz döneminde şuňaly çapak çalyp oturan adamlaryň biri Berdimurat Rejepow häzir Germaniýada ilçi bolup oturyr. Şonuň ýanyna barýarlar, Polşadakylar. Şuňaly meselemiz bar, şu meselemizi çözüp ber. Ondan hem jogap ýok, diňe sekretaryndan jogap bar eken. Sekretary näme diýer? Bütün Bepanyň aýdanlaryny gaýtalap oturasym gelen ýok. Bütün wekilliklerimiz işleýär, Türkmenistana dönüp bilersiňiz diýipdirler. Gülüp aýtýan ýöne o taýdaky gülerlik ýagdaýdan has nemede o taýda okuw üçin baranlar bar, iş üçin baranlar bar. Ýöne näme üçin şo taýda sen wekil bolup oturan adam pasportyny alyp wagtyny ütkedip bilen ýok. Şu taryha geçerligi bar diýip ýazyp bilen ýok şoň ýaly. Peçat basyp bilen ýok. Ya olmasa täze bir pasport berdiği boyum oturan ýoklar. Wagtlaýyn şuň ýaly uzadyp ber. İşimizi gutarandan soň biz arkaýyn dönüp barýas diýe. Ýöne şona eden ýoklar. Polşadakylar näme etmeli, nire gitmeli? Wekilimiz diýip Germaniýa şonça ýol nemedip, ýol aşyp wekilimiz bar diýip şoň ýaly begenip gidýärler. Ýöne olaryň hem işi görülen ýok taýda. Bir peçat bilen oňarlyp bolýan işi eden ýoklar şo taýdaky wekiller. Sen soraňa şuň ýaly jogap näme etmeli indi Polşadakylar? Näme edipdirler has dogrusu? Näme edipdirler diýen soraga jogap berip bilen ýöne näme etmeli? Ona ýakynda häzir güleşeriz. Ova. Indi esasy meseleniň ýa-da soragyň gelip çykan ýer bar da. Näme üçin türkmene böyle pasport beren oklar, näme üçin içeride el ýallar, ýurt daşynda gynýarlar. Ýani kontrol edýärler da halky. Döwlet guruluşy aslında ýa-da aýtdyk, halkyna hyzmat etmek üçin döredilýär. Kim tarapyndan? Halk tarapyndan. Sen meselen senin aklın köp, meni sada dilde aýdanda senin aklın köp, sen parlamentde otur, men wekilim bol. Sen işiň bir sen hökümetde bol. Doğru dämi? Ondan sen adalatly ekeň, sen sud bol. Yani kazy bol. Şöýdip halk öz nemesini ýurduny ýönedip biljek demäni adamlaryň bir toparyny seçim arasında neme orta çıkaran ýa-da döwlet guruluşlary dör ýa-da ýurdun içinde de bilýäs Niyazowdan ýani Sapar Murat Niyazowdan bäri halk bu zatlardan has uzak tutulýar. Oňa bu Niyazowdan başlan soňky Gurbanuly we şu wagtky Serdarowy bar bular legitim däl ýani halk tarapyndan seçilip ýani kabul edilip halk tarapyndan güýç berilmedik bir nemeler bolar. Bir topar gurulmaçylykly jenaýat topar bolar. Ýani öz belli bir bähritleri üçin halkyň ziýanyny işläp beren. Halkyň belli bir bölügini katastrofa etdiler, belli bir bölügini genosid etdiler. Ýani öz sferalary bar da sistemaň içinde. Ondan iqtisadiýat ýagdaýymyz nemede düşüp galdy hali ýerde sürenip ber. Şahsy hukuklarymyz ýani şahsy haklarymyz ýurdun içinde hukuk hiç ýok diýenler. Diňe özleri üçin bar. Indi bu legitim olmadyk nemäniň gurulmaçylykly jenaýat toparyň edýän oýuny Halmrada aýdyp geçendir 89'dan ýalňyşmasam şol saýygyň soňunda bir ilat ýazyp geçirilende 3 milyon gowra halk bar eken Türkmenistanda. Ondan bäri halkyň göregi çekeni azap. Mesela bu halk nädik köpelýär, bäbägi dogulman ölse, içindäki başga ýurtlaryň değişli milletler Gazagy, Ukrainlary, Ruslaryň agramly bölegi hersi öz ýurduna çykyp gitdi diýen ýaly. Doğru dämi? Ýewreýler bardy.
Olar çıkyp gitdi. Ondan soň halkyňam gitdigiçe ykysady ýagdaý beterleşen soň kim çaýak köpeldi ýa. Keselçilik, medisina pes bolan soň halk Türkmeniň halkynyň orta ýaşy 40 ýaşa geldi. Ondan soň bu 89 ýyljaky 3 milyon halk 6-7 milyon bolmajagy belli de. Aramlylygam immigrasiýa gitdi. Hünäri bolanlar okuw diýip çykyp mümkinçilik tap ýurt daşynda galanlar bular hem müňlerçe sany var. Indi o ýurdun içinde indi ortalama häzir 2 milyon halk bady bolsak tutuş aramly iş güýjüle nemede ýurt daşynda Türkiýede, Ýewropada, indi hem Gazakstany, Belarusiýa, Russiýada var. Indi şunun balansyny saklanmaly bolar. Ýurdun içinde jem 2 milyon bolsa 1 milyon ýurt daşynda işläp beren bolsa indi ýa kaýdyp geçdiň komitetiň belli nemeleri ýurtda döwlet guruluşy diýjek bolsaň öz halky bolmaly, çäkler bolmaly, hökümeti bolmaly. Dogrudan ýöretýän. Indi şu hökümeti ýurdun içindäki halk legitimleşdirilmeli, dogrudan seçip demokratik ýurt tanadýarlar Türkmenistany halkara derejede. Indi häzir bular şu pasport meselesini çykarmasalar dogrudanmy ýurdun içinde sady ýagdaýda hukuksuzlukdan her kim ýurtdaşyna çykyp gitjek, geljek ýaly izine. Indi ýurt boşak galjak, dogrudanmy? Ýurt boşak galjak. Senin 7 milyon dikörkeden halkyň 1 milyon ýa-da 700 000 bolup galsa kim seni legitimleşdirmeli? Kim seni seçmeli? Adam halkara ýagdaýda da senin işleme potansiýalyň bolanok hökümet hökmünde. Halkyň agramly bölegi ýa-da agyrlykly ýagdaýda ýylyna ýurtdaşyna ýani ýetişen işçi güýjüň ýurtdaşyna çykyp dursa dogrudan ýerine de gelmese ýerinde de ýaşullar galya, ýaşy bizden ullar galya, olaryň wagty gelse ýaşlar kesilse ýani aradan çyksalar ýurt boşak galjak bir näçe ýylyň dowamında. Şoň üçin bular halky şöyle ýurt daşynda kontrol edýärler, pasportyny beren oklar. Mecbur etýärler, ýa barýarlar men belli bol bölegi. 100 000 adam bir ýylda bardy diýeli. Buların elinden pasportyny wagtynda beren oklar ana boldy, mana boldy ýa-da deport bahanasyny urýarlar. Olary denek ýene 100 000 çykaryp berýärler. Şöyle ýa-da döretýärler balans durmak üçin de ýurdun içinde hem daşarıda hem içeride balans eder ýaly. Bular halkyň nemesinde däl. Öz alanlarında. Şuňaly nemede men sen bilen ılalaşjak bir nokatda, ılalaşmadığım noktada aýdyp geçeýin. Men pikirimçe, öz pikirim, senem ılalaşman bilersin, dinleyijilerim ılalaşman biler. Ýöne şu taýda şonda da aýdyp geçeýin. Men pikirimçe bular diňe bir şu nemäni legitimligi saklamak üçin däl, islenen ýerde, ýani kontrol edilip biljek ýerlerine uratýarlar. Bu migrasiýa nemeni, zähmet migrasiýasyny özüniň kontrol astyna saklap biljek bir ýerlerine uratyp bilýärler. Nire uratyp bilýärler? Mysal üçin Ýewropa uratyp bilen ýoklar. Näme üçin diýende o taýda kanunlaryň üstünligi bar. Hemme zat kanunlaryň üstünden edilýär. Hiç kime o taýda pul bilen zat bilen satyn alyp bilen ýoklar. Şoň üçin Ýewropada şuňaly kynçylyklar döretýärler. Nire goýup bilýärler? Russiýaga uratyp bilýärler. Näme üçin? O taýda kanun diýen zat diňe kagazda bar. Kanunyň üstünligi diýilen zat hiç ýerde ýok. Diňe alanynky, basanynky. Türkmenistana näme gerek? Halkara repressiýa üçin amatda bolan ýerleri gerek. Russiýa uradylmanyň ham sebäbi diňe şu diýip pikir etýän. Diňe bir sebäbi bar. Olam halkara repressiýa. Halkara repressiýa ýene nerede edip bilýärler? Türkiýede edip bilýärler. Ona da ýöne öz kontroly aslında saklamak üçin häzirki neme habar okap berdim. O taýda da aýdýar, öz kontrolünde saklap bilmek üçin Türkiýeden viza çäklendirmesine getirmegine
özleri talap edýärler. Näme üçin? Hemme zady öz elinde tutmak üçin. Aýdyşyň ýaly köp el nemet gidip başlady. Ýurtdan çykyp gidip başlady adamlar. Diňe özüniň ýaşaýyşyny sürdürip bilmek üçin, gazançyny saglamak üçin, elde etmek üçin. Şoň ýaly Türkiýe köp çykyp başladylar. Şoň üçin olara viza talabyny getirdiler. Viza çäklendirmesi talabyny getirdiler. Ýöne Russiýada neme viza bar diýip bilerler häzir nemede dinleýänler. Olam dogry. Ýöne soňky wagtlarda elektron viza diýilende neme zady adalgany orta atdylar. Olam näme üçin? Şoň ýaly adamlary toplumlaýyn, toppak bir şekilde uğradyp bilmek üçin şoň ýaly zatlara başvurdylar. Diňe özleriniň şu politikasyny tizleşdirmek üçin. Özüniň kontrol edip biljek ýurtlaryna uğradyp bilmek üçin. Doğru. Ben bunu bilen alalaşan indi şol legitimleşdirmek bolanda näme geler? Zorla legitimleşdirmek de halkyň ýurduň içinde bunu görnüşler var da nähili ýady diýen sen belle görnüşmen bir üstüne goşmasa içeride halk seçen bolýar arymly öyle nemeler döwlet we hökümet işgärler diýip mesela olara mezbur edýärler. Indi bular plus doğrudan indi yurtdaşynda Türkiýe çägindäki işleyen yurtdaşlar kanunyň nämedigini, hukukyň nämedigini öwrenip başladylar da dämi? Bir gymyldy başlady diýelim halkyň beýnisinde. Bular ýankaly viza ýagdaýyny çäklendirmäni getirdiler. Indi Ýewropa çykan soňam halk görýär kanun ýagdaýda adalet, hukuk, suutlaryň işleýişi, demokratiýa näme, insan haklary näme, Türkmenistan bilen islemese deňeşdirmäne mümkinçilik bolýar şu taýda. Adam ýurduň içine gelse, meselem 100 adamdan bir adam ya 2 adam pikirini değiştirip gelse eýam neme bolýar? Buların döwletlik görkezýän legitimleşdirip saklap oturan zorla legitimleşdirip saklap oturan köksan neme başlajakda, sandırak başlajak. Şoň üçin neme berýärler? Belarusiýa git, Russiýa git, Kazakstana git. Yani hukukyň nämedigini ýa-da ýsynyň nämedigini bilmeýän ýerleri uradyp saklaýarlar da. Yani bular halky ýurduň içinde dogry, yani şöyle zorlan saklaýar, ýurduň daşyna çykan halk ham juridik tarapdan bilim ýa-da maglumat, bilgi almasyn diýip neme diýerler? Galma dowamlylygyny çäklendirýärler da. Ýurduň içine giren soňam ýurduň içine giren soň yani bir okeanyň içine, ummanyň içine bir damja damalyny hisadet bilen o da ordamy. Şoň üçin neme turýarlar? Gan täzelýärler diýerler. Beýnisi ýuglan adamlar ýurtdaşyna çykarýar, ondan beýnisi arassalanyp öz pikir boljak başlayan adamlar hem ýurduň içine alyp nemäniň öňüni alýarlar da. Adamlaryň beýnisindäki dörejek rewolýusiýanyň, ýani ütleşmäniň öňüne alyp gelýärler. Ana indi muň ýaldyysam meniň sen bilen dogaly alışjak. Hakiki. Indi şu zatlary biz öz-özümizden tapýasmy bütün dünýäde şuň ýaly bir zatlar barmy diýip sorag berýär-de ýene ýanky aýdyk geçen Konvensiýa Montevideo diýilenmiz. Şunda bir neme diýär-de, bir mysal. Yani öz ilaty yurttaş bolmaly, yönetimi bolmaly, beýleki ýurtlar bilen ara gatnaşyk diýe. Edil häzirki oýnap duran nemeleram, oýunlaram, sahnalaram edil şu 4 sany neme, 3 sany neme gabat gelip durda. Dowamly ýaşap ýören ilatyny bar bolsa, onda özüniň ilatyna identifikasiýa bermelilermi bular? Identifikasiýa bermeli, ýöne beren oklar. Ondan soň özüniň yönetimi, siyasi dolandırışygyny amala aşyrýan yönetimi bu häzirki yönetim barmy ýa diňe bir kagazda barmy diýilen soraga jogap bermek üçin halk maslahatny öňe sürýärler, şoň ýaly bir legitimizasiýa etmek isleýärler.
Üçüncem, yurtlaryň arasynda aragatnaşyk diýe. Onam nähili neme diýerler? Bitaraplyk diýe, ýene başga diýe, at diýe, it diýe, halymyz diýe bir bahana tapyp şular bilen aragatnaşyk edýäs diýilen bir sahnany ortaga goýmalyda. Ýöne syýasy taýdan, ykdysady taýdan hiç kile bir aragatnaşyk ýok. Hiç bir döwlet bilen. Esasan syýasy neme ýok. Näme üçin diýende seniň alyp baran nemeleri, saýlawlaryňy hiç kim kabul eden ýok. Kabul etmedik bolsa senin bilen nähili aragatnaşyk saklasyn. Olya neme ýaly Russiýa ýaly näme diýsem, Afrika ýurtlary bilen aragatnaşyk etdi diýip bir-iki sany suratam paýlaşan bolýarlar. Vizasyz gidip bilýär kerek biz şu Afrika ýurtlaryna. Ana. Ullakan bir neme baýlyk diýinmi? Baýlyk. Şunu ýaly bir soragy duýraýa-da mende oturup. Adam pikirlenýär bolsam, her hili pikirler gelýän eken kellesine de. Neme bir adama döwlet näme üçin gerek? Adama döwlet näme üçin gerek? Bir adamlar toplu halda ýaşapdyrlar, dogrymy? Biziň öňkü nemelerimiz beýler bolupdyr, özüniň maşgalalary bolupdyr, maşgalasynyň daşynda bir özüne özlerini sylayan bir giden adam bolupdyr. Ýöne döwlet kurmak isleýän adamda näme üçin dörýär? İlk bilen şuňa ýaly zatlar sanap bolýar-da. Howpsuzlyk we tertip düzgünlügi. Hiç kimiň üstüne neme dip talançylyk eden ýok, hiç kim zadyna malyna diýen ýok. Hiç kim durduk yere gelip öldürüp gidip bilen ýok. Şonda howpsuzlygym neme diýe we tertip düzgün şu taýda garaşylýar bir döwletde bolanda. İkinji bir altyapy. Bir altyapy diýilende nähili altyapy bolar? Aragatnaşyk altyapysy bolar. Mysal üçin A nokatdan B nokata baryp gelmek üçin, alışveriş etmek üçin ýa-da bazar iqtisady etmek üçin ýol gerek adamlara, dogrymy? Ýol bolmasa adaşar giderler. Ýol altyapysy, ondan soň saglyk altyapysy. Mysal üçin her gezek bir ýeriň agyrynda bir tebibe gidip ýören bolsa sen şu saglyk altyapysy bolanda sen ynamdar medisinaň adamlaryň saglygyna kömek edipler ýaly bir saglyk altyapysy bolmaly. Soň başga näme gerek bolup biler? Bilim. Dogrymy? Bilim altyapysy. Her şarlatanyň nemesi öňe çykyp men bu zady bilýän diýip öňkü döwürlerde ýadyňa salsaň, ana men sana şu zady öğrederim diýip neme dip ýörmändirler, dogrymy? Bir altyapy bolmaly. Bilim berýän bir sistema bolmaly. Sistematik bir şekilde bilim berilmeli. Şu bilim altyapysyna gerek bolýar. Döwlet boljak bolsa. Ondan soň hak hukuklarynyň tanalmagy we gorulmagy. Adamyň nähili haklary bolup biler, hukuklary bolup biler. Mysal üçin bir döwlet bolýan bolsa, şu döwletde ýaşaýan bir ýurtdaş bolmaly, dogrymy? Ýurtdaşlyk haklary bolup bilmeli. Mysal üçin kimligini tanalmaly. Yani senin kimligiňi beýan edýän bir resmi bir dokument bolmaly, dogrymy? Kimligini berip bilmeli, pasportyňy berip bilmeli. Ondan soň hak hukuklary diýilende başga näme göz öňüne gelýär? Mülk eýçiligi. Mülk eýçiligiň goragy. Mülk eýçiligiň goragy onda da. Sana bir zada eýçilik etmäk hiç kim päsgeli bolup bilmejek ýa bu bilmejegi üçin senin eýçilik hakyny gorap biler ýaly bir döwletiň bolmaly. Döwlet diýilende başga näme bolar? Şuňa ýaly senin eýçiligini goramaly. Ondan soň sosial haklary bolup biler. Mysal üçin adam maýyp bolup biler. Özüni ekläp bilmeýär. Näme etmeli? Döwlet ona eýe çykmaly. Şu zatlar bilen üpçün etmeli. Ýa bolmasa belli bir ýaşa çeli döwlete hyzmat edýär. Döwlet hem ondan soň o ýaşdan soň döwlet ona belli bir hyzmatlar berip başlamaly. Aýlyk bermeli, ýene başga saglyk ýagdaýyny gowalaşdyrmak üçin ýene nämeler bermeli. Sosial haklary diýeli. Ve bütün bunları neme dip yönedip bilýän bir ösen hukuk altyapysy bolmaly. Hemme zadyň şu hukuga göre bir alınıp barylmak üçin hukuk altyapysy bolmaly.
başka döwlet näme üçin gelip biler, gerek bolup biler? Bir kollektiv bir çözgüt tapmak üçin. Mysal üçin ýeke özüň bir zady näme edip bilersiň, çözgüdini tap bilersiň, ýöne kollektiv akyl bilen şu bir zady çözmek has näme mantykly bolup biler, dogrymy? Ya bolmasa ne seniň ýeriň bar, meniň ýerim bar, ýene 10 adamyň ýeri bar. Diýeli 10 adam toplanyp 10 keleden bir zat çykýan bolsa, bir karara baryp bilýän bolsa, onda 10'umuza da 10 adama da peýdaly bir karara gelip bileriz. Biriniň hakyny iýleýän, biriniň hakyly ýok edilýän bir karara gelinmez, dogrymy? Kollektiv düşünje diýmek şo. Onda kollektiv düşünjesine näme gerek bolup biler? Mysal üçin şol territoriýadaky tebigi resurslaryň dağılımy. Tebigi resurslara näme boljak? Şondaky elde edilen gelirler nähili paýlanjak. Çok kollektiv akyl bilen Ýa-wa. yönetilmeli. Ondan soň döwlet adama näme üçin gerek bolup biler? Mysal üçin krizis dolandyrşygy. Krizis dolandyrşygy diýilende nähili bu zat bolup biler? Mysal üçin ýa-ni aýdyşmaýal 10 kişiniň nämesi bar, topraklary bar, ýöne şo 10 kişiniň topraklaryna çözüş eden başga bir grup bar, topar bar. Şolara garşy umumy nädip garşy gelip bileriz? Bu bir. İkincisi, kriziste, şuňal krizis bolan wagtynda tebii krizisler göz öňüne getirip bileriz. Mysal üçin tupan turdy ýa bolmasa ýangyn çykdy diýeli, zatlyk meýdan bolsa, tokaýlyk meýdan bolsa, ot çykdy, şonu nädip kollektiv bir şekilde krizise yönedip bileriz. Bütün resurslary tyşytly unadyp, häzirki meseleni nädip çözeriz diýen bir krizis yönetimi bolmaly. Tebii hadisalardan başga da häzirki ösen jemgyýetlere seredende bir ekonomik taýdan bir nemesi bardyr, etkisi bardyr. Ekonomikany krizis ýagdaýynda nädip dolandyryp bilýär? Döwletden şuňa garaşylýar. Ýa-wa. Ya olmasa da tebii nemelerden yine şu goşmaça aýdaýyn, keselçilik. Mysal üçin ýokuşýan kesellerini ýaýraýar, tiz ýaýraýar. Şoňa krizis anında birden bir neme mantykly çözüm tap bilmek döwletiň işidir. Indi bizi dinleyen ildeşlerimizden sonra gelen yok. Men dinleyen ildeşlerimize şeýle bir sora bereyim. Sizin döwletiňizde şuňaly sanak geçenlerim haýsy bar? Sizin vatandaşy bolup duran ýurduňyzda şu sanak geçenlerim haýsy bar? Howpsuzlyk we tertip düzgün barmy? Döwlet edarlary we döwlet edarlarynyň altyapylary barmy? Hak hukuklaryňyz goralýarmy? Kollektiv çözgütler sunulýarmy? Kriz dolandyrşygyny amala aşyrylýarmy şu sizin ýaşap duran vatandaşy bolup duran ýurduňyzda şulary haýsy edilýär? Ýurtdaşlardan sonra gelmeýän bolsa men ýurtdaşlara şuňaly sora bereyim. Ýa-wa. Haýsy edilýär? Hiç gaýdam endi ýurtdaşlara jogap berdim. Sonra bar ýaly öde. Abdurrahman bey. Okak geçseň, menem şoňa göre tapsam. Akmamedow Öraýym diýipdir. Sen agam bu zatlaryň hemmesini bilýän bolsaň, alasyny tapyp bolan okmy diýen. Alasyny tapyp bilen okmy diýen. Ana. Alasyny tapýan edara diýin. Edara bizmi? O bir. Indi mene alasyny tap bilýän. Sana söz bereyim. Sonra sen tapanyňa göre jogabyny sen ber ilki bilen. Ondan soň menem öz kommentariýam goşaýyn. Jogap hakkı sen. Jogap hakkı senki diýil. Ine derledin şu zatlaryň bilýän bolsaň diýär-de ine. Diýmek biziň aýtýan zatlarymyz göwnüne jaý bolupdyr, dogrydymy? Akma neme Öraýym ýurtdaşymyň. Yani doğru kabul edipdir. Şu meselanyň badygyny biz görüp bilipdir, aýdyp bilipdir. Öraýym şu zatlarynyň nemesinde kabullanypdyr, doğru diýär. Şu aýtýanlaryň doğru diýär. Indi bunu alaçy diýär. Alaçyny tap bilen okmy diýär. Ine men
öz tarapymdan yani şu mesele düşünüp ýa-da ýurtdaş hökmünde öz ýurtdaşlama, öz bilýän zatlam açykladığım öz göbek kanymyň damany ýurdu bolan Türkmenistan hakynda ne şeýle ýagdaýlar bar, ne şeýle mesele bar. Indi biziň legitim etmedik guruluşymyzy. Yani biz güç vermedik, biz seçmedik, biz güç vermedik. Bir guruluş bar ýurdun içinde. Guramaçylykly jenaýatçy. Näme üçin jenaýatdy? Şo biziň ziýanymyz işläýär, ýurdun ziýanyny. Biz seçmedik bolsak, biz şol nemäni döwleti seçer ýaly getirmeli. Biz seçmeli täzeden şonu. Ben özüňden etmeli işlem edip durun ýurtdaş hökmünde. Indi sen yani Ibrahim ýurtdaşym ýa-da ýene biri olaram öz gezegine düşýän hereketleri yerine ýetirmeli bolýar. Täze ýurt biziň bütün halkyňky, ordamy? Bütün halkam yani halkdan aladasyny etmeli nemäniň ýurdunyň. Guramaçylykly jenaýatçy topar gerekmi ýa-da bize döwlet guruluşlar gerekmi? Ýurdun ýurtdaşyň aladasyny edip duran. Ýa-da ýene belki sözden biziň seçen döwletimiz gerekmi bize? Saýlaw size galdy. Yani halka seçilen döwlet guruluşy gerekmi ýa-da seçilmedik döwlet guruluşy? Yani eýär seçilmedik bola jenaýatçy topar bolýar-da. Yani Owa seçilmedik bolsa şol ikisiniň hiç seçilmedik bolsa döwlet hem däl o jenaýatçy topar. Indi şol ikisiniň arasyndaky seçim etmek size galdy. Meniň ara tarabym haýsy tarap saýlajagym belli bolupdy. Ştaýa çykanym sebäpli. O soramam hökman däl ýa-da onuň üçin pikirlenmegem gerekkäl. Men şöýlerek jogap berýän näme soraga. İldeşimizem ýazypdyr ştaýda. Döwletsiz galdyrylan türkmen halky biz özümiz öz elimiz bilen döwleti gurmaly, hiç kim gurup bermeýän ýa. %100 goşulýan şuňa. Hiç kim size bir çözgü tapyp bermez. Ibrahim ildeşimize de ştaýdan jogap bolsun. Hiç kim size çözgü tapyp bilmez. Öz döwletiňizi özüňiz gurmaldyrsınız. Häzirki ýaşap duran nemäňizde hiç hili halkara nemelerde kanunlara göre de ýa-da bolmasa hiç bir neme boýunça da legitimligi ýok. Hakyky bir döwlet diýilen zat ýok ortada. Diňe bir jenaýatçy topar bar. Olam hemme zadyň sahnasyny gunapdyr size. Ne öz watandaşlaryna ýe çykýar, ne dogry düzgün syýasy bir ýönetimi bar, ne de beýleki bir ýurtlar bilen iş salışýar. İş salışmaly diýilende biz neme diýersä türmeler ceza vermek bilen neme galman genosit edilip barylýan ýer. Şoňa näme üçin halkara guramalar şu zatlara barlap bilen ýoklar şunda. Näme üçin ruhsat beren ýoklar? Bir taraplyk bolanda genosit edibermelimi öz halkyny? Ýok. Genosit edýän bolsa bir guramaçylykly terror topardyr. Hiç zat bilen garşdyrmaň muny döwlet diýip hasap etmeň. Eger öz döwletiňiz bolsun diýseňiz, özüňiz onu noldan gurmaldyrsınız. Meňem jogabym şuňaly. Kän burzaga çekegem oturmaýyn. Ýankyň üstüne men ýene goşup geçeýine hiç bir halkara guramalar ýa-da ýurtdaşyndaky halklar Türkmenistana ýa-da türkmenlere ýurt gurup bermeýär, ýani ýurdun gazanyp bermeýär, döwlet sistemasyny gurnap bermeýär. Näme üçin? Şöyle yazılan kanunlanma, yani hukukun içinde yazılmadık kanunlanma. Halk yine Nepal'dan misal getireli. Halk şatayda öz hükümetinden naile oldu. Yıktı, yaktı. Ministerler suda sürdüler, parisler suda sürdüler. Hiç bir yurttaşından halklar koşulan değildirler. Doğru değil mi? Ne için edilýär? Ne için koşulan? Nepal'ın halkı çıdak gelse de hakkı var.
Näme ayaklansa da hakkı var. Sebäbi güç halktandır yani ya da şöyle diýip aýdyn. Halkyň etse de etmese de halkynky dogry, mudama dogry bolýar. Yani öz bähbidine etse de öz bähbidine öz ýanyna etse de halkynky mudama dogry bolýar. Şonuň üçin hem ýurtdaşyndaky hukuk goraýjylar aýdyp bilerler, konstitusiýa edip bilerler. Şo taýda Türkmenistan Demokratik Koreýadan kem däl. Şonuň ýaly hukuklar şahsiýetçilik ýok, saglyk ýok, korrupsiýa diýip biler, hukuk ýok diýer. Iqtisadi ýagdaý çok önçülükde diýer. Halk ikmanda gezip bör ýurdun daşynda diýip biler. Ýöne saňa hiç kim öz döwletini gurup bermez. Gurum diýmez. Sen halk güýçtenden çykýar. Sen etseň de hakly, etmeseň de hakly. Gerekmi et diýär. Nähil many çykýar. Gowy ýaşasyň gelýär, et diýär. Gowy taraba hereket et diýär. Gowy ýaşasyň gelen okmy, ýani adam hökmünde ýaşasyň gelen okmy? Çydamana dowam et diýär. Yani şöyle bir üstüne goşan deden dedim. Yani soradım, cevap beripdirler. Aýdan zatlaryňyz ýaşap turan ýurdumuzda bizim üçin däl diýär. Onda kim üçin? Döwlet kim üçindir? Gata gyzykly. Sanap geçenleriň hiç biri ýok, sebäp döwlet diýilýäniň özü ýok diýär. Mana. Şu taýda çykaraýyn. Yalançy bolmaýyn. Ova. O keskitleme yani doğru ýolda barýarlar. Anyk bir neme-de adamlar özüni howpsuz nemesinde däl, özüni howpsuzlukda duýan ýok. Polisiýany görse ondan kaça durýar. Näme şiddet gelse de, nähili kanunsuzlyk bolsa da, edenetlilik bolsa da polisiýa işgärlerinden gelýär. Ondan soň hiç hili neme ýok, altyapy ýok, saglyk diýseň ýok, ýurduň daşyna çykmaga mejbur bolýarlar. Şu taýda onkologiýa nemeler keselleri bolsun, näme bolsun Hindistana gidip bejertmäge mejbur galýarlar. Türkiýe gidip bejertmäge mejbur galýarlar. Hiç hili altyapy ýok. Bilim diýseň hiç ýok. O taýda näme bolup duranlygyny men aýda oturmaýyn. Käbir videolar görýände çydap bilem ýok da men olara. Ondan soň tebii hadisalарды özüňiz gördüňiz. Tupan boldy, zat boldy. Hemme kimiň öýi ýykylyp ýumurlyp nemetdi. Şemal bilen. Olaryň edeni näme boldy? Interneti kesmek boldy. Hani sen adam ekstremli bir krizis bolup dur. Sen krizis bolup duran ýerde nädip ara gatnaşy kesip bilýän. O taýda ölenler barmy, galanlar barmy, kömege mätäçler barmy? O taýda ara gatnaşy kesmek eýem näme diýsem döwletligi bir grawy terrorizme giýýär. Näme üçin diýende o taýda ara gatnaşy kesmek diýmek, o taýa baryp edip biljek kömegiň öňüne kesmek diýmek. Hem demäniň ara gatnaşyk erkinligini kesýär, hem üstüne cinayet işleýär da, o daşyndan geljek kömek etjege de näme de ýol berenler. Doğru. Edil terrorizmiň nemesi, açıklaması. Soňam syýahat erkinligiň elinden alýar. Bütün vekillikleri işläp dur, şoň üçin Türkmenistana gidip onu çalyşyp bilersiň diýe. O nähili sözlem bolýar. Ala samsyk nemeleri edýärler, özüni samsyklyga urup edýärler. Men oňa gaty gowy düşünýän. Özüni samsyklyga urup neme edýärler. Vekillikleriň işleýän bolsa, näme üçin pasport berip bilen ýok şu taýda. Represiýa üçin, adamlary zor bilen deport etmek üçin seniň bütün vekillikleriň işläp pasport çykaryp berýär. Ýöne pasportumy uzadyp ber diýip barýan okuwçylara bolsun, işçi migrantlara bolsun, sen olara ay diňe ýurdun içinde edip bolýar diýmek. Ona nähili bolýar? Ýok. Mejbursun gitmäge diýär-de başga sözler bilen. Diňe bir represiýa üçin ulanýar. Syýahat erkinligini diňe represiýa üçin ulanýar. Yine bu represiya sözünü doğru getirdiğimiz taýyk represiýany kim gelmeli? Yani de şu halkyň içinden çıkan agon geýýän ýa-da kostyumda özüni Muhammed diýip
görkezden emeler vardır. Halky edip berenler. Indi bular haçan açylar beýdip çydak geljek. Burun sonra wagty geler. Şonda bular näme diýip jogap berjek? Eýen belli. Näme diýip jogap berjegi. Akylly we şoňa görä da olaryň biz buyruk aldyk diýer. Biz buyruğu yerine getirdik der. Adam halkam sorar han buyruğun kağıtlı görünüşü. Aşağında yukarıda stamp ayını belli. Aşağıda stamp peçat kim buyruk veren o da şonun kolu ayı günü şeyler dedi. Böyle uslovunu buyruk geldi diyeli. Şu uslovunu buyruğun senin konstitüsiya yani gorayan diyen konstitüsiyana karşı gelen olsa sen 18 yaştan geçtin. Döwlet guruluşlarynda işleýän dik görkezýän özüň hökümetde. Demek sen bir ýerden jogapgarçylygyny hem çekmeli. Şonnaly çözümi 2 sany sonra çözüldi. Onuň belli bolupdy. Günlere sürdürecek manyň ýok. Öýlerek Abdurrahman Owa, Doğru. bir soragam ýok. Näme dip bilersiz? Bu taýda jemläýän bilersiz. Ýöne öz-özümize sorap özümiz jogap berip durmaly. Soraglary, düşünjeler diýdik. Şuňa soraglar bar. Meniň kelemde häli jogapsyz galýar. Jogap berip bilýän bolsa buyurun. Yurtdaşlanmada pasport meselesinin arkasındaky duran bir sebebi doğru ýagdaýda ýa doğru düşündirip bildikmi kakty düşünýände näme üçin bu böyle bolupdy? Näme üçin Wepa Hacıyew we onuň delegasiýasy çıkıp yalan sözlüyor. Fakt bilen kağıdın üstündeki dokumentasiýany garşytyrýar. Şu zatlar düşünüklüm kadip näme diýende. Bu ýagdaýlar ýene de dowamly aýdyp dururuz. Mesele biziň ýurdumyzyň meselesi ýurt bularynky däl. Bular wagtlaýynça häzir. Ýurt biziňki, halkynkydyr ýurt. Bular geler, yani getirildi bular, ertek gün geç gider. Halk eder ödem onu, halk geçirer uları. Öylerek. Cemle versem olur mu katiyen? Bolýa onda Merdan aga bugün gelip pikirlerini paylaşan üçin sana da hayratyň sag bolsun. Dinleyijilerimiz hem şuňaly gelip öz pikirlerini paylaşanlar üçin olara da hayratyň sag bolsun aýdýan. Hoş sag bolun. Bolýa, sag bolun. Geçýär esen bolsun.